şu ojokda ýan ýollaşyny ýer ýitiren bossan eje iki ogly, 3 gyzy uloldyp, olary il hataryna goşýar. Onuň uly oglyna Qakyş, gyzlaryna Aýjeren, Gülşürün we Kümüş, kiçi oglyna bolsa Nur Muhammed diýerler. Howa, size ýam gurrun kim marada barýanlygyny aňan bolsaňyz gerek. Nur Muhammed Meredov olwara men pikirimçe Allah'ın bir Türkmeni var içlen sowgady. Nur Muhammed Meredov diýende halkyň söýgüsini gazanan Ussat Aýdymçy, Halip Aýdymçy gözüňe gelýär. Nur Muhammed Meredov diýende sahy estrada topary, ýagny köne döwrüň toýlary ýadyma düşýär. Nur Muhammed Meredov diýilse, Türkmen estrada sunuwatyny aýratyn ýol boýun, öz başyna bir mektep. Bul aýdyp başlaýar bolma, dünýä ondy şey durdumy? Ol ýemekste bolany. Nur Muhammed Meredov diýilende birinji bilen bir sesi gelip gidýär gulaguma. Hem gowaýdymçy, hem häsiýet tarapdanam üýtgeşik adamdyr. Gayrat bilen at minip doğum bilen doğan gayan oglan. İlgünün söýgüsini gazanan oglan howa. Şu bir zat çykar halk içinde örtüş bolýar, şoň aýdymny beýlek aýdymçylyk näçe aýdy berdi. Şoň owadyny, şoň süýjüligini berip bilenok. Nur Muhammed Meredowyň ogly bolmak gaty gowda, gaty begenýän, boýtanýan şolar adamyň ogly bolup doglanma. Hudaýa şükür. Ýöne gaty kyn tarabama aýdymlarym aýtmak gaty kyn. Islenik aýdym aýdanna da şol aýdymy hit bolýatda. Mahmur sesi watda. Şoň üçin onu ýasamak gaty kyn bolýar. Ol Müňlerçe bagşyň içinden taýlanyp bilýän sesli bagşytlar hakykatdanam. Nur Muhammed Meредов — это такой, знаете, удивительный певец был. У него очень уникальный голос. Его голос нельзя было перепутать. Münasip Halipaň şägirdi bolmak gowda. 7'den 77'e diýip bir Türkmen aň sözi vardır. Şu aralykda özüni süýdürip halka aldyrylpdyr. Kärni söretmeden her kimiň bir halipasy bolýar. Käbirleriniň halipasy onuň elinden tutup saýlan kärniň ähli inçe sırlaryny öwretýär. Käbirler bolsa özlerine gaýbany halipa tutunýar. Biziň söhbetdeşlerimiziň aglabasy Nur Muhammed Meredowyň halipasy hökmünde Ak Muhammed Saparov. Muhammed Saparov diýdi. Türkmenistan halk artisti Akş Saparov halipasy hataw edýän. Atna Nurzanyň özüm akşy dinläp bagşy bolan şeýle alsam. Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Saparowyň aýdymlaryny aýdýardy. Nurjanyň özüm ilki Türkmenistan halk artisti Muhammed Saparowyň şägirdi, Muhammediň ýolundan aýdym aýtdy. Emma biz aýdymçynyň ömür we sungat ýoluny idarlap, has başga maglumatlaryň hem üstünden bardyk. Käbir toýlara baranda bir aýdym aýtdyrdym, iki aýdym aýtdyrdym, şeýle ugurup duran adam meydan hojamaga diýe. Özüm toý edende neme etdi-de 3 gün etdi-de toý. Bir gün restoran etdi. Ondan gapy toýunda atawaýyň hormatyny diýip kuwada aýtdyrdy. Nurinem onuň bir gün gapysyna getirip aýtdyrdy. Şonda Nur nerese o garmazdan ak telpek giydirdi. Şonu öz ağzından eşden döndüm de Nuri. Men birinji halipam diýdi. Şu ýoly ugurup duran Miraly hojamdyr diýdi. Zawal Miraly ağam halipama sen ilk maňa talçyp ýerimden siz bir mahallar ilkiler Miraly ağam öýünde gruppasy bilen repetisiýany örmen äpişkesinden jyklaýardym, eýdärim, beýdärim garan. Tamam kan ornaşýardym, beýlek toýlar akydýardy. Bile ýerinden syrap şeýdi, sawgalarym. Ortaňyň ýarkasyna aýdýar. Merkçen, Miraly ağamyň apsyny elmedama toý bolupdyr. Şo toýda da ullugyny bolupdyr. İlk şol biz
Näme aýdym taýda repetisiýa diýdik taýda. Owaň çağları üýşýär-de. Her kim gelip girecek bolup, görjek bolup, oturjak bolýar-da. Aýdym taýdaň o şekilde daşyna eşitilip durda aparatura bolandan. Ana bir gün şo goňşymyz Bostanlaýda Nuruşka ýene bar. Nur Muhammed neresini elinden tutup getirip Miraljan bir haýyş bar. Şu bolmasa bir aýdyma höwes bar, bir ýanyňyza oturup dinläýsin, hadi şondy salan wagt ýalar diýdi. Bostanlaýda gelenseň bar, bolýar Bostanlaýda otursun deme zady ýok, diýip akyllyca otursa bolýar diýip. Aýna o wagt bir aýdymçy bolar nemämizde de ýok şol aslında. İlki başta sinäp senem aýdym aýtjak mı diýsen, hawa aýdym aýtjak zat diýýär. Ay gelsin barlak görelip, sözlerini ýazyp gel, magnitofonda dinledip, şo wagt Arslan Ataýewiň bir aýdymdan emetdik şoňa. Akşyň aýdymdan şoňa ýoğru daýyl oglanlar maksatlar bilen akşyň aýdym ýolundan bir nemedik göreli. Ýöne şoň aýdymlaryň doly ýazyp höwes edýärdi, ihlasy uýşuldy. Her toya bir aýdym aýtdyr olady ga, ana şonu özüme höwes edip oladym. Kize oglan ýanymyzda akdiýas bolýan, şol biziň bilen gruppamyzda her kim demedi ýa-da geň görýär kiçije oglan gelip aýdym aýdan. Bolam onuň öwresden öwrenjek aý şu diýip, ýöne ýapyşyp ýatdy-da. Nemede olsa käýefen hem gat görmezdi. Utanardy, gynanardy, ağlaýjak bolýan ýerler bardy, gatyrak diýdi. Nur çağlamdan aýdýanlar aýdymy. Meň bilişime görä 14-15 ýaşdan beri aýdýandy. Höwes edýän aýdymlary liriki, söýgü hakynda, estrada aýdymlary, soňlary, tansavalny aýdymlary. Onuň dinläp görýärsiň, bir hili hindi materiýalynarak ses çagaşy nemerek bolýan. Ebriýa azaz oglan o Nurişka diýerler diýip bara. Şo çağa, şo tak barýa, bilemek ýaşy sunmady. Aýdym zady özünde gow görýänligimizdenmi? Nurişka diýip aşagda ýokarda bir bar kanýaşynda. Gatoway diýär, şu 90-njy ýyl, 89-njy ýyl. Şo töweregim şey hataplanman bir 15-16 ýaşyl çağa bolmaly. Şo adam bir aýdym, kaýdym toýu getirip aýtdyrlýar eken. Soňa waka gelse şoňa waka alyp berýär. Men öýe aparadym berýärdim. Olam şol toýa gidýärdi. Toýa gidip ýör rahat etip, owaň oglanlarym tuwalym ony aýdyma nemesine höwes edip, owada bir kerde aýtdym, olam mundanam geliberdi, haýyş edip ondanam gelip, onu ogrup görüp ýörsoň toýlarda aýdylýan Nur Muhammede bir 10 tane aýdymy öwretdik. Nur nerese öwreden aýdylmamaz, ene şu toýu gutlap. Onu tämen gelinçem, ağam seni bir ýoğulan hakat bolsa kaka hakynda, eje hakynda garrylar gerek. Tansavalny aýdym aýdyp berdim köplenç ýaşlar gowarýardy onuň. Ben onuň aýdyp berip burun gelip maňa bir zat çekinýär, bir gelip gitdi, saňa bir zat aýtjak bolýan. Öyle utanjağıran taşawa. Ya menden şo çekinýär, özüm fiýlap. Başga da öýde ýaly oglanlar gelýär. Oýan içinde Nur Muhammed nerese saýlanýar da. Hakyjana atawaýyň ýolundan aýtdy, oğlum gowy aýtdy ne. Nerese ola soň öýlenin taňlarym gelýärdi. Ay Nur dedi goňşymyzdan oğlum şo gelip soranyny çekinýärdi. Miral am katyrmasaň bir zat aýdynýar ha. Bir ýerde aparatta aýtdym bolýan ýa, sen aparatyňdan gowulay diýen, ben apam sama palşon. Şondan ol näme o dinakor diýip hewey diýip, şo gowulýan aparatlar bar. Şonu aýdyp gören bolmaly. O mikrofonlarym tapawdy diýär. Şonu gitsem sen arza bolarmy aýdýarda. Menem çekinýär. Ol aparatym gowudan hem gowu diýen gowu diýmän. Menem bolýar diýdim da men toýa gidip berle ogrup ýok. Ýok, men aparatym ýaklarsyň diýmän bir gowu däller. Aslında halipaň ýolunu geçmek hükmany. Şahyrçylykda da, başçylykda da, dutar sanatynda, gyjak sanatynda da bir halipadan öwrenip dowam etmek. Ol hükmany. Täzeden halipa gören ol başgaça bolýar. Anyk belli halipadan şundan öwrendim diýip awany okduýany her kimden bir zat alýan diýip aýdýardy. Anny bir zatdan aftanam alýar, öwrel tekäýifden her kimin bir şo watyň özünde Ahmet Safarowdan alanlar. Sebebi ol fiýinçidi. Ýete fiýinçidi. Ähli taraplaryn dörüjüge düşünýänligi, poeziýa, şygyryda düşünýänligi, sada düşünýänligi, henge düşünýänligi şu göz başy bar şonuň.
Onun hersin bir halipadan alınır dip hasap edýär. Halipasy barada aýtsak, dağı näme bol? Aqş Saparov. Oň aýdymlaryndan başlatdy. Gaýwanydyr. Ýöne birini halipa tutunmasan gaýwany bolupdam şondan öwrenip şeýip ýa häzirki aýdym aýdýan Ataway çağırgylyň aýdymlaryny aýdýan oglar Ataway gören aklara. Köpsi. Gören aklar olar. Ýazgysyny dinlediler. Şekilini gördüler. Video, audio ýazgylary görendirler. Şeýle gören aklar ony. Mysal şoň ýalym bolup gaýwany da bolsa ýa-ni Aqş Saparovdan şu aýdymlaryny şeýip öwrenip şoňa gelmek üçin ýöne ýene de bir şu goňşulary bolmaly köşüde Miraly hojam. Ana şol elinden tutağı din Nurjan teň sesin Aqş Halipan kameň diýe sen şu ýoldan aýtsaň gowy bolar. Sen şoňa has ýykyn edýär diýip denim şol atlar ýazgylaryny berip öwretip onu bir itekläk goýberen al. Nur Meredowyň halipasy barada gurrunlar bizi alys 1992-nji ýyla Ýanglan diýarym telebäsleşiginiň ilkinji gedek geçirilen döwrüni alyp gitdi. Ne bolsa Nowati Nur Muhammed Meredowa bereriň. 1992-nji ýylda Ýanglan diýaryma çykyp Birinji ýeralli ona ol meşgullyk etdi. Nur Muhammed şu Maysa bilen Pir Mäher tallar şol aýdym kadýar. Kiçilikden bizem men şu wagtlar 92-nji ýylda 11 ýaşymda bolýandy. Şondan başlap eýem süýüp dinlän bir ýylladymyz da. Saat bağışlar vardı, halipalar vardı. Şolun içinden çıkmak ol her kime nesip edýän zat däl. Şol giden ägirtleň içine çıkyp özüňi halka söýdürmek, tanatmak o mümkin zat däl. Nur Muhammed Meredowyň sesindäki süýjülük ol dille aýdyp bolanok. Türkmenistanda birinji geçirilen Ýanglan ýarymda Nur Muhammed Meredow iň beýik ýokarky bayragy ýeti bol birinji ýerally. Aýdymça aýdyp bolýar. Şowat Ýanglan diýarymy alyp barýan alyp barjy adyň aýdyp ýalan eden wagty bal, ýani bahany görkezýär. Bugün ýaş aýdym şeýmez Nur Muhammed Meredow 137. Şondan kimiň näçe baha ýerjäni hiç memden bilemok. Ýa biz pirimizde gowaý diýär. Rast diýip aýtsam men plan berjek diýip aýdylmaýar. Aman Saparov 9, Kömek Murat Akif 10, Şadırdı Elyasov 9, Maya Turlieva 8, Cemal Saparova 9, Şah Mehmet Beşimov 10, Berdimurat Berdiyev 10, Gülşirin Alıcanova 10, Aşır Cumayev 10, Devlet Şarif 10, Anne Ulgurdova 5, Ateş Saparov 10, Attı Şarif 8, Yegen Nurdi Necipov 9, Mehmet Kurbanov 10 bal. Ondan bir hatta şu öz 5 bal galdyranyny sora ondurmadyk. Mümkinçiligim ýok ýöne. Her kimiň öz garaýşy bar, öz pikiri bar. Men özüm Nury şu hiňlenmeler aýdanyna öz içimden diýädim şuňa 9 baha berseňler bolýar diýip ýöne. O şeýle bir joşup aýtdy şol ýerde. Nädip onu berenim özüm bilemok. Sebebi adamyň iň soňky pursat, iň soňky ýagdaýda pikiri ütkän bilýän ekeni. Petrak berjek diýeniňe köp berip bolýar, köp baha goýjak diýeniňe pes baha alyp bilýär. Şoň üçin ol bir özüne bir Nurynyň synagy meýdançasy boldy. Diňe bir Nurynyň däl kän aýdymçylar üçin synagy meýdançasy boldy. Birinji gedek Ýanglan ýarymda ýa-ni teleýaýlym arkaly gördüm, sonra Hidra Tallar diýen aýdym bilen özöreden Maysa diýen aýdymy bilen çykyş etdi. Sonra men şol Nur Muhammed Meredowyň sesine aşyk boldum.
Aydymçy hökmünde halkyň söýgüsini gazanmak ansat däl. Ýöne il içinde ýyllyz aydymçy hökmünde tanalanyňdan soňra öz derejäňi saklamak ondanam kyn iş. Munuň üçin iliň biri bolup başarmak, köpçülik bilen iş talşyp bilmek gerek. Bu bolsa diňe zekine we sese bagly zat däl. Men Nur Muhammed Meredow 91-nji ýyl, 92-nji ýyllar lagera gitdik da. Şonna bir gün kino bolýady, bir gün aydym saz bolýady. Şonna şoň aydymlaryny oýberýärdiler. Birinji diňlärme maýs aydymy. Şondan soň Nurjany gowurdyk, ýüregim merdim. Has şon ýakyn wurdum ýüregime. Ay avtobusdan düşdük bolyn, bir ulu kolonkalarda or aydymy diýe. Kazakistan, Kazan Kırçöli, olam Aktawam gapdalyna bir owaçylykdy. Ini durşuna ýanky agoýlar, garaýlar goýulan olar ýurta diýdi. Şu goýulanyň indi 20-nji martym näme Nowruz bayramçylygda her kim bir geyinipdir, her kim näme edipdir, aydym sal ulu kolonkalarym goýupdyrlar. Ine ýankydan gulap kimin sesi gelýän Nur Muhammed Meredowyň ýazgysy gidip otýar. Men şeýle durdum, ilki bilen düşünmedim, men pikir etdim, kaptalmada bir magnitofon goýberýärmika, ýa bir oglanlar bir owatlar player wady, playerda, ay umumy alqaty bolmaly läle diýeni. Onuň ýanky şeýdip şowagdym, ýanky gidip otýar, teretdim, ulu kolonkalardan ene türkmeniň bagşysy Nur Muhammed Meredowyň ýazgylary gidip otýar. 1997-nji ýylyň 20-nji marty, Kazakstanyň Kazagyň diýdim, Kırçölüne, şuňaly ýerde ulu bir nemelerde diýdim, Kazak halky şunu diňläp tans edip durlar öýdüp. Şuňaly diýen bolsa, onu bulaglan serhetden geçipdir diýdim. Şonu men bir zat diýdim de ýanymda da orta oglanlar da köpsi aparatura diýdiň, ışıklandyrýan nemetdenim şo döwürler. Onuň men diýdim, "Eta türkmenski Michael Jackson" diýdim. Şonu men şonu diýdim de. Soňra men käni atlapdyrlar şeýle diýki. Türkmenski Michael Jackson bulaglan 23-24 ýaşyna serhetden geçen bolsa diýdim. O wagt 73-nji ýylda doglanna 97-nji ýylda näme bolýar? Ben tak 24 ýaşyna oglan gulap gitdi de. Aklym heyran galy şonda. O başga bagşlaram diňleýärdim, ýöne Nurjan diňläp başladym bolem. Men wapşa fungoda bolan söýgüm has artdy. Men kiçikam okuw diýäkam, ejem günne pul berýärdi okuw puly. Gadiyersin okuwda diýip, onam iýmän Nur Muhammed Meredowyň albomy çykýardy. Şon ýygnap puly şon albomy alýardym. Nur Muhammed Meredow men üçin ol gaty ustad bolan, ustad bagasy. Ay on owazy ütköşükde men şon gaty owazyny gowurýanna. Nur Muhammed Meredow toyda baralarda, ýagny konsertler bolýatda, şu sirkde, onuň watankina konsert merkezine şowatky, her konsert merkezlerde şonu konsert bolýatda adamlar Nur aýdýar diýip bir oçuna durup girýärler da, o wagtlar afişa atylýardy, drolgalarda bildirişler gelmenýärdi, onuň adamlar görüp şonu Nurjanyň konsertlerine barýardylar. Bayramçılık konsertleri Sahiye Aydınlar'da istikraran Şamlı'yı ansambının çekermesi yangın yarı kelebe kızının lavunya verilse Nur Muhammed Meredow her programını duramsıya Nur Muhammed Meredow aymaya Nur Muhammed Meredow aymaya Nur Muhammed Meredow aymaya Sığırkınam 1600-1800 adam ay köprek girse 2000 adam töwreği bir seansta adam girip bolýardy çyrka. Inni şu çyrkda egerde 2 gün konsert berip günlük konsertden edende de şon $1 bilseň, onda sen gatyly nemen bolýardy halkyň içinde. Halk sen küýse. Şon $1 bilýärdi şuly. Ýaşa oğlum. Ödüm bitkom adamım kän biledim yok. Her kim şu konsertlerde girecek. Hemme bar şunu dinleyecek. Şu gelip yankı bahadır vizelerde da bahadır gül berişleri, nemetişleri, edişleri ödüm bir skromcu bir yılgırayıp çık.
daşarut bir gayet bir işgärim. Şol tananam Nur Muhammed Meredow. Ya näme aradaydy ya? Şonam düşün. Ýöne şoň sisini gowuryp maňa bir gün şey diýdi. Şoň öý nirde şu näme şu lowla nirde ýaşaýar dedi. Benim näme diýende? Şeýle bu sisi näme ýaman gowaýdy. Şonda da şo wagt ýatlamaydy, maýdy oturdy. Soňky ýatlama. Benim näme sen düşüneň oga diýen o bu ses gow diýär, ses başga da diýär. Sen şu öz ýurdunda tanalsyň ýaly, menem öz ýurdumda şonal tanalýan wagty diýär, atlanyp durmaýyn. Şonno şol daşaryp bagşy diýipdir da. Ha şo anor aýdym aýdan oglanmy sen diýipdir o şo başyny ýüzüňe bir hyl bolupdyr da. Yani bu toya giysirak barıptır. Barmar wagtyndan. Onun näme halkam gelenok deyip bir boz demediýändir da onu aýbyr. Onda da ýejes çykdy diýär. Nurjan min prinsebe arqyn aýdy ber o wagt näme? Şu Türkiýe üstünde goýulyp, ederip lampalar bilen şol. Şonu heýdilýärdi anna. Şonno an geç münüwer oglum hiç mişat diýmez. Gerek dadyň mamy, ýeriň gelýände atpam diýse, aý daýlajan şu wagt gowja azyja börek bolsa bir gatyklap ýaýdan diýip durýar oglum bilen öýe bir kısan gelin alyp gidip diýip büküp täzeden şonu pişirip berdi diýär onu. Aýdym saat gidip oturyp bir eline börek kıl, bir eline gatyk kıllyga gel. Oglum gatygyny näle diýär. Oturdu iyi ondan soň ýyzyny aýdarsyň diýär, şey diýär. Şonu ýydyr diýär da şoda bir söýýänligi halkyň şonu sylaýanlygy. Diňe türkmen halky däl. Özbekler hem aýdýar şoň aýdym. Kazaklar hem aýdýar şoň aýdym. Täjikler şoň sadyna täjik dilini aýdyp. Äzerbeýjanlylar hem aýdýar. Diňläp göräň. Şoň sady şoňky. Oňa nemetden. Özbekler edil şoň nemetden. Kurdy gitdi aýlany älemi. Türklerden hem şoň sadyny aýdýan. Gowy diňläp görseň içinde şundan alnana. Bilip bolýa, onuň sözlerini, kanyşda sözlerini ölçüp başga söz goýýarlar. Ýöne özbek doganlamy şoğlunyň emes arasy şonu ýanky güläligimi demäni türkmençe aýdýarlar. Özbekçede bir süýjem bolýar da. Aýdymlarynyň halk içinde has awra iyi olmagy, köp halkyň dinlemegi näme-de diýilýär. Şol esasy bagşy ustadlygy birinji ýagdaý, ikinji ýagdaýym şu aýdymy ýerine ýetirmek, üçünji ýagdaýym şoň mahmal sesi ustadlygy, islenlik aýdymy öz isleýişi ýaly ýerine ýetirenne. Nur Muhammed Meredow bir aýdymy ýerine ýetirse, şoň alan tilsimleri, ýanky sesleri barýan ses perdeleri soňkydan aýratyn bir şoňa tilsim etseň halkyň gulagyna ýaranak sebäbi Nur Muhammed Meredow şoňa ýyl goýýar şol aýdym. Men şunu ýaly aýtdym, şundan çykmaň diýen ýaly ýyl goýýar. Şoň üçin Nur Muhammed Meredowyň şägirdi köp. Sebäbi aýdymlary islenlik adam çağa bolsun, ula adam bolsun ýatda galyjy, halkyň diňläp kabul etjek aýdymlaryny aýdýar. Bilmedin,
Muhammed Meredif görmek için toya däl, näme zerur işlem ortada tassap. Şol bir ýerde aýtsa gidebilýärdim. Ýüregimi diýdik de şonu ýaly wakalarym boldy. Dene plan ýerde diýdiler. Gidişine pulmaz we oglanlar bilen gaýdyşyna ýok. Ondan gidişin taqsamyny ýa-da gaýsyn ýörä gaýdan ýerlemeden bolýar. Qışda aýdýatda, talyaşka toýlar da daşardy bolýardy. Soğuk ayağımızdan ne var? Soğuk geçerdi. Mazıktır zoraplama. Yani nur gözümüzden yitýänçe soğuğan bilmerdik ıssyna. Durup dinleýärdik da. Hiç men başga bagşyny gözüňme de tutamak da şomu kadiýan esatam şu gapysynyň agly. Elmede ama şu 3 bilen bäş aralyk 20, 30, 40, 50 maşyna sen şeýle. Setir durup oğuşura durup. Şeýle kim nuryny toýa tutjak. Şol bolmasa toý bolanok, tuwlemy bar. Halka şeýle gereklerini de. Şu köçelerine giýräýinde eýem setir 20, 30lap, 40lap maşinlar bolýatdy. Hemme vilayetlerden gelýän maşinlar ony şaýatdyrlar. Her kim şo döwürde sebäbi nur aýtmasa öýlenjek gel, nur aýtmasa çykjak gel. Şoňalyk ýaşlar gaty känni de o derejeye ýetmek diýilýän zat her hemme kişiň ýetip bilýän derejekde. Segalam gaşlaýar, bedenip çygýanyma. Käwat ýürüýte şeýle bir köni toýlary ýygnap ýören oglanlar bardy. Şolardan arasynda jaňlaşyp şu käbir toýlary ýazdyryp getirip öýde daňdany çenni görüp bir hem guwanýan. Maksat edinime özüme şu Nur Muhammed Meredif'in irki toýda aýdan arhivlerini ýygnamak. Şeýdibem o aýlanyň hemme albomlaryny ýygnadım. Öýümde men uly çekmem ama onu menden başga hiç kim açy bilenok. Diňe men şo taýda bukup şeýdip ýygnap saklaýadym. Bu toýda plan aýdym näle aýdy, innik toýda şol aýdym. Niýersini ütküdip süýjülük goşýa. Şol atlary dinläp ýöközüm. Görýän-de bu toýda bulaýdym da. Bu taýny oda ne diýe? Innik toýda bärsini oda ne diýe? Şol atlaryna gyzýadym. Bir salgy bersene plan ýerde nur aýdypdy, bark gör. Belki o döwürler kaseta da baryp haýyş edýärdim. Köpse berýärdi, köpsem beresi gelenok. Hakyky sunuga diýişgärine adam kärçilik, zekin bilen desseň zerur diýerler. Muňa Nur Meredif'in ömrü hem mysal bolup biler. Aýdymçyny tanaýanlar onuň diňe gazanç däl, adamlaryň göwnüni awlamak, olaryň alkyşyny almak üçinem ençeme toýsowanyna şaýat bolanlyklaryny aýdýarlar. Bir daýda gelipdir diýe, oglum öýlenjek gelýär. Sen aýtmasaň, Nurjan oglum gaýrat et. Toyma soğuk beray dipdir de. Ay bu da bolýar daýda janynda öz bir taýlançylygyň bardyr, şu ay şoňa boşaken. Şoňa bir edip beray sen zat diýdi bolýan. Ay bolýar görürüň ýok diýdi. Onu oglum bellersiň men arkym bolaýyn. Bor daýda jan arkym bolaýyn diýip o wagt näme? O daýdaňam ýanyna horzunçykly pul taklaýarlar da daýdalar köpsini. Şo horzunny çykaryp men oglum diýip bir adajyk pul şunu oglum alyp gal uzundan. Onun toyun golaýlanyny ýa toýa garanda ýygynem ýetirir, berer diýdi. Haýda jan, pulun gerek gel. Şu pul özüň eline alyp, elinden pul alyp, öz eline gystyryp, özüň goň köýnekdikin toýu. Ne diýip bolsa, toyun aladysyny etme, bir manat pulun gerek gel, şu Nur toýuňda aýtdy diýip begenden oturup, aýdarynam sowun berer diýip, onun wagt geç, şu toýuna el geçdi diýdi. Aýdan na gaty ütgeşik aýtdy, beýlek toýlar meňlemeýän. Özüm o daýda da hakykatdan şolar ýaly geyinipdir. Şeýdi toýun sowuk gaýtdy diýdi. Hakykatdan şol sen gerek diýsen şonu edip bilýän oglunda, şoň özü şu etmeğin öz ägirtlik diýip harap edýänler. Halk gelse köpsiniň ikisiniň bir ýeriniň sözü Nurjanlar.
kakam biz günne görýän adamam däl, bir aýlabam toýa gidýär, bir aýdan soň görýän wagtymdan bolýar-da. Ya ýatyr kan gelýär, ya turman kan gidýär. Şolar ýaly köplençe. Ony ýöne çağlarym biz gowurş başgaça hiç ýyly beýgirbam boranok, el galdyrybam boranok. Oglum Jüýjäm, körpämiz ada gyjaşan, jüýjäm diýip bastaýan. O wagtlar näme Nurjanyň öýüniň gapysynyň agdynda adamlar üýşüp durýatda, anyň her biriniň çykyp gürleşenine göwnüni agulaýatda, ne plança manada ýagdaýym maýzy boragam, bornym toýlary soňup beren. Mesele ýok, grupamyz bilen barars, ne gow bolar, alad etme toýy. Tawal taňry alkatyny diýen zat gymmatyna düşünýän oglanlar. Oglanlar bolýatda, ýagny gelenlerini Nurdan soraýarlar plançatyna boşmy diýenne, "Wakynym, şuna boş däl eken, toý bolmasa başgarak tähede geçirsek nähilek" diýip soraýarlar. "Agam, sen aýtmasaň toýumda öýlenjek gelýän gatkanny da." Esasen ýaşlar gowy Ýene yamanlyk etjek bolup, ýa ýene etjek bolan oglanlar da gowy häsiýetler bar diýenden, onu çağıýarlyk, ýa-na oglanlar näme diýse bir ananjaň bilen çağıň häsiýeti bar, şonu ýalyk häsiýetleri bar da. Bir öz degişmejigi bardy, öz synogyna öwrer. Прекрасный тембр, прекрасное исполнение. Народ просто его очень вот сильно любил. Не мне вам рассказывать, вы сами это все знаете. Toýa baranny öýlenýän oglanyň kakasynyň ýanyna, ejediniň ýanyna barýady. Birinji toýlar gutly bolsun diýip, ýankylar bilen bir gowy kadrly salamlaşyp, toý edýäniň bir göwnüni agulaýatda. Toýam soňunda da şu jan edip kellediň gowy soňmakda. Arasynda bir bolta bolanlar giýjä galýan ýerler hem bir toýlarda. Son kapısından toy dikkeler ha. Şu boş däl bolsa da var ha. Ne plan ona boş şoňa füýşraýdy. Son ýaly şu goý beresi gelen wagtda son närdäde gelen wagtda. Özüm garybyň wagtda. Şu haýşe döwlüň bolle plança narxy oglagyny. Şunu hemma agam senem ýüregimden gowurýan. Sen aýtmasaň öýlenjek gel bolanokda düşünýärdi derdiň alay. Awraýy ýetik ondan başga awraýy gerekkä ýöne halkyň sonuna da men awraýym ba, meni islenlik mötsör aýdamda şu halk berbiljegine de gözi ýetse şu halkyň ýagdaýyna görä hyzmat etdi-de. Aramyzda Nurjanyň ýoklugyny 14 ýylla. Şu wagtda sen nesip bola gelecekde oň aýdymlar hökman diňlenler sebäbi. Sunwatdanam öňürtülki adamyň adam kärçiligi gelýär-de. Şoň üçin gapysyny kakıp toý dikkelenden hiç saçan boş gaýdany ýa şoň diýen etmedik ýokmu diýen. Ya Allah'ım deyip bara şey deyip başlayadı köp işi. Şolum bir Allah Teala'nın ken ýatlaryny üçin Allah Teala da şonu şoňal derejelere ýetirdi deyip hatap edýänler. Hemem oglanyň ýagny topornyň agdybirligi. Nuri'nin yine bir artykmaçlygy bar, ol zähmet söýerdi. Gije ýatman aýdym işläbilýän oglany da. Şoň ýaly özüm ol diňe bir gije der, bir näçe gijeler işläbilýän oglany. Özüm pesper, adamkärçilikli, insanperwer, köpçüligi adamlara doganjygym, jigim, dilim süýjüdi de. Söýdüri näde aýtsaň bilip bolany, ol bir klinik adama şoň ýaly bir agamjan, jansyz gurlany okdy. Süýjüdi oglany. Stoppa täräýüňizde halkyň gurulmagyna balarsa rahmat. Gowy sesli aýdymçylarken, emma sesine jadyly ýakynmar aýdymçy azazdyr. Çünki ol aýdymçy isle ýokarçy kugulen aýtsyn, isle de öz maýdalyna pesay hinglensin parhy ýok. Onuň sesine ruhyny hedili berýän bir üýtgüşüklik bar. Şonuň üçin hem Nur Meredowyň ähli aýdymlary il içinde söýülip dinlenýär. Men şoň şu harp baswa, harp basura aýdýardy aýdym-aýdym. Şonsyna köp ümserýärdi. O ses taýdanam gerek. Ýöne şu harp diýiş uwdan näde? Uwdan masy.
İsteni halipalan aydymyň aýdanda da Nurjan bir söz diýdi. Rahmanjan biriniň aydymyny aýdanda ýara özi ýaly diýdi. Ya özüne goýdy diýdi. Şey diýdi maňa. İslenik aydım aydanda da şol aydymy hit bolýatdy Nur Muhammed Meredow. Sebäbi Nur Muhammed Meredow Hudaý tarapyn berilen talant bar. Sesi owadan bir yerine yetirişi şeyler aydyma can verip yürekden aýdýar. Вот я считаю, что уникальность, вот этот голос, это его как бы такая вот фишка, которую народ просто вот обожал. Käbir alýan tehnikalaryny, ýa türkmençe tilsimleri, bokurdak gaýnawlary, şonu meňzetjek bolup kän jepa çekýärler. Sebäp diýsek jepa çekmedýärler. Oň aýratyn öz bolşdyr, aýratyn sesi bar. Şoň üçin hemme şäherlerine o ses berilmeýär. Onu ýa ýasap almaly bolýar, ýoksa da şoňa meňzetjek bolmaly. Özüň şu bokurdan gysyp beňledýäňmi, ýaçyp meňledýäň şoňa meňzetjek bolýarlar. Şoň üçin Nur Muhammed Meredowyň meň belläp geçsek zadym, ol aýratyn öz bolşdy, orta mylaýym tenor sesi bar, tenor. Sesler üçe bölünýär, soprano, bas, tenor. Ortak sesin aýratyn şoň mahmar sesi bar. Rajyn biz man çekemiz o. Emma Nur edip turup bilýärdi. Onuň şeýler içine uwasalya, geň däş ol. Biz ırdyk geçýär, emma edip bilýärdi. Emma şol gödök däli, oň howasyny, oň heňini, oň uwazyny öz borçluk berýärdi. Şoňa da onuq bir topar öz borçlugym Nuri Meredowyň ýol ýöresini emele getirýär. Hemme sözü düşünükli. Yekesi şu sözünü şu ýerde düşünmedim diýenler. Hemmesini çeýnäp sana berýär. Onun aydymyň tekstam gerekde sazy bolanda da bir tekst gerek hökman suraty. Tekstlerim kopya gelişini dinläp görüň. Göräýme, käbir aýdymçylar aňsatýar, hasaplanýarlar. Sebäbi gaýnaw kän ulanmatda. Ýöne men şoň aýdymyny aýtjak golas goýana studiýa sesim ýazamda şoň bir aňsatçyk edip gidenje tehnikasy men edip bilemokda 4-5 kere gaýtalap öýde öwrenip barýar. Soň edýän, şoňlar bir göze görmeýän tehnikalar bar. Nur Muhammed Meredow gaýnaw aýdymlar aýtma diýer, aýdymmaly onuň meselesi edip biljek men. Ýani sebäbi men düşünýän. O prosta şoý gaýnaw ýoly belki halan näler diňe ýa şu öz ýolyny gowy şoň bilen gidenler. Biz arasynda tres gaýdmaram aýdýar, gaýnadyp barýar. Ýöne ol halan näler da mysal üçin ol aýtmady. Aralymyň çelin dile gezin günüm, ardymy diýen ýene şonuň. Ayranyňa ýerek bolmy dilim kıwedym ýolda galýmaýsa. Aydymçylar sesini aýýarda mysal üçin Thomasyň zat şarflyk edip beren adamlaram görýärsen, aydymçylaryň içinde sesime gowy edip seredeýin, ýa hiç bir nime çaý dälenim maňa gaýnan suw bolsun diýip ýürüýte şo sortlap zat edip içýärler-de öz seslerine gowy edip. Ýöne men hakyky diýer şaýat başga da kän şaýatlar bardyr. Öň şo toý sahnasyna edil minäýmäken aşakda soğuk çal, düýe çaly, gazyn napitikler, içkiler satylýatda. Olin şondan mara gelip buz ýalyk çal içip arkaýyn toý sahnasyna menip arkaýyn aýdyp bilýärdi. Käbir aýdymçyň sesi rezin ýaly bolýar. Bir hil nire şu tak yetmez diýen ýerinden yetýär-de, şu taýlar ýagam yetýär. Şu Maýajan da albomumyzda çykaramyzda şu Maýajan, şu Maýajan, şu taýdagy gaty ýokarda şu taý bar. Olin şu taýny bolmasa şu aşakdan aýdaýar zat diýip şey diýip ýazdykda, olin şu taýnym ýokardan aýdyp görkezdi däre. Belli bir ses araçagy bolýar-da, ene şu notadan şu nota çen ýetýär, şu bagşyň sesi diýilýär, diapazon diýilýär-de. Nurjanyň şu çäksiz bir ses
Ara çägi bardy. Ol hatta aydym aydanda şu ýol menkidir diýip aýdan näler. Ol wagtyň geçmegi bilen, ýyllaň senagyndan geçmegi bilen beýleki aydymçylaryň şoň agyny öýkünip özlerem şoň agrak aydym döretmegi bilen oň ýol emele gelýär. Şoň üçin Nuriýanyň ýoly ol näme mysal üçin Anwar ses gaýnatmak bar. Bohurdakda ses gaýnatmak. Öwedeli tekayf on ses gaýnatmakdan bir iňçerek aýtmak. Anwardatdan soň aňyrda Nurda aydaly şaglyk aşak ýokurdan gaýdýady bir ýerde bir paşylaýar. Ol şeýler edip bilýärdi şu sesi. On hatda käbir ýagdaýda agyny ökünip bolar, ýani edip şo bolmak gaty kyn. Şoň üçin onuň aýdymlaryna da, aýdys heňine de, öz borçlulygyna da beýleki aýdymçylara meňzemeýän aýratynlyk bardy. Belki şolam şonuň nur bolmagyna mümkinçiliklerdendir. Bir aydymyň dinleýjä ýetirilmegi üçin aňyrtynda nähili zähmetiň ýatanlygyndan habaryňyz barmy? Aydymyň sözleri ýazylmaly, sady düzülmeli, ses goýulmaly. Bu diňe umumy alanmazda şeýle. Aslynda olaryň ählisi ýerginsiz ihlas we wagt talap edýär. Eýse bu ýagdaý Nur Muhammed Meredow bilen nähili boldyka? Qara sen bäri qara, dur ya. Göl bilen dolu oran şey. Biz bäsden toýsok studiýaga bors goýmagy ýatdanşyp dursa, olar günne gije uni toýda bolsa-da, şuňala bir komitet gruppasy bilen girýärler. Ýok, man bir albom ýazylaýman diýdi. Näde şuna bir aýdym çykarsak bolsak, näme bolsa şu aýdym bilen tanışýarsa. O bir günden bir dinläs, görýäs hali. Studiýaram bir kısa oturup şol aýdym bilen tanışýar. Bu näde ýa-ni? Bugün taýyn aýdym. Studiýa bar ya. Ýa-ni kim aýdym bol tiňnet berýär. Olu gün şo taýdy goýýar. Ýa-folkum alyp göwnüm gitdi gaýda. Seýenip çöpýärin diýda. Durýar. Şeýit goýýar. Sen şol fikirlär goýanmy? Edence duygulara ol aydımı ya tutup içine yüzeneydi. Vakt yok da, hiç vakt yok. Bir gün ya gelgun çan yazdık diyara. Konserte gitmeli. Sesini oradan koyduk olayın. Ne? Dine garmoni gidiyor diye der. Onun arasında saz yok diye. Hiç kim yok onu diye. Etmeli. Şu tayda yankıladı koyutturlardı. Ten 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 ten. Ten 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 ten. Biliyorum. Şu ses bor sova. Nur Muhammed Meredow diýilende islerini karlawasyň Nur Muhammed Meredow tondan çykdysy bolmaz. Beýleki prodüserlerden esýän gurrunlaryna görä biz Nur Muhammed Meredow hiç saçan tondan çykdy diýen zady esdik göremdi. Bu topor sağlanma diýär Rahman. Bu men maşgalam diýdi. Sebebi bular bu dama men bilen men awraýym diýdi. Men şular maşgalamlar görýän. Arslan Gurbanow, Urazeli Baýçyýew, Maksat Eýubow, Dörtguly Babaxanow, Ahmet Eýubow we umuman sadanlarlar topary agdy berdi. Oraş Rahimow bardy. Yani o Nurjanyň köp aýdymlaryny işlänler de. Bir kere dinlese de gelip studiýada hep o hawaýsa aýdym bolar ýatdary o. Ýyllygyna toy giýje günni olowadan olowa. Sifem karakterini bolan mara nädip ýazgy ýazjak diýende. Studiýa bardyk bir gün ulagnyň awuşyny geýdi. Bir käde gaýnan sowutlady. Şu mikrofonyň öňüne geçip bir aýdym aýdýa, bu aýdysyny 10 günläp dinjalan ýaly.
Nuriň aýdymlaryny şo döwürlerde Nikolay Yakimov ýazýatda, şu Nuriň sesini kän sarlamak gerek gelip aýdýatda şo döwürlerde. Käbir was öz sesini kompýuter arkaly bezelýär-de, bezelýärler. Bu Nuriňha o gerek geldi. Bir albom içinde 17 neme 14, 15, 10 saýdym diýär-de. Şoň içiniň 2 san, 3 sanagy täzelep galan mümkinden oşda sarana şu Nuriň aýdymy ýöreýärdi. Onuň nira bar aýdan Balkana bar, Neftdaga bar, ya Livawa bar, Daşowda bar, Mara bar, nira barsam hökman haýsy mazaryna girseň diňe Nuriň aýdym diýärdi. Onuň öz döwürdeşlerim, ýaşlarym eger albom çykarjak bolsa, şoňa seredip çykarýardylar. Hey, Nuri goloýdy ýazy eden okdamy? Yok, men bu praznikda çıkaramak, innik praznikda çıkarayan ýa-da bagşlar goýberýärdi. Ona Nur Muhammed Meredov, yo men çıkarayan, menem şul praznikda çıkarayan ýa-da saklaýardylar bagşlar. Nuriň zapytlar gowy gidýärdi, şäm, gowy ýerde bilýär, hiç zapysyny da ýatdan çykarmaýardylar. Gurbanow, Kurbik diýärse, biz Ustad Gurbanjan. Şu diýerdi, men şeýle şu oglanyň sesini aýdym-aýdyşyny öwrenýän diýdi. Burun. Men şuna diýdim, bir ýazgysyna diýdim, men özüm işläp ýazgysynda çaljak diýdim. Gurbanjan öňürýän diýdim. Näzliýär diýip bir aýdym bar. Şonu Gurbanjan çalypdyr. Yanka içine girip bir çalıptır. Onun yanka Oraz Babayev gitarada. Sabah artık Fülenemeden yazgısı var, albom var. Bunun emme son gowerýärdi. Ya kaptırını ömürlük nice yıl muzikandy bolan yanka Arslanjan var, Arslan Gadak diýerler. Onun alyansı buklary, onun barmaklary bir hemmesi bir Ahmet Eýubov ýanydyr ya döwletlanly tejenli gitarist. Onun Orazyly Baýçyýew, bu diýene nirde bir şuň sesiniň şuň aýdymynyň aşygy da oglanlar. В 92 году впервые я услышал, сейчас скажу, по-моему, была песня «Гульбахар». Мне было 13 лет, и также с каждого, как говорится, утюга была эта песня. Вот эти хиты, говорю, о, Гульбахар тоже в то время, Гуляли, Маяджан. Я все вот это в молодости, в детстве слышал. Nur Muhammed Meredow'un meşgul aýdym ýok. Umuman aýdymda şu haýsy gyýylan adyny arzaňda da şo barada aýdym bar. Meşgullygy eýe bolan aýdymlar Gunça, Gülälek, Anory, umuman aýdymlar hemmesi meşgul. Okän dinlän aýdym Gunça. Şol gaty ýüregi ýerdi-de şol aýdym. Oň ýanky owazy bir aýdysy da nozanly onu edip bolan o. Lezzetli bolsun, aýdym uzak ýaşadym, ömrü uzak boldum diýilýär. Nuriň aýdymyň hiç erwedem ýok, kalkyşynda adagmadygym ýok mu hadiýan. Näme aýdym gowerýän, Halipejan diýdim. Gönüşme parçaminip haýsy aýdymdan başlarym diýdim de bu. Adam ata ene dören. Şol aýdym gowerýän diýdi. Men bir aýdym saýla bilemokda, ýemme aýdym oň. Şula erbetip taradylan, geçirilen ýokdy da bizde. Näme onu magnitofonna, o da saraýany döwük bolsa, dinledim onu täzeden şol aýdym. Dinläsiň ele o saraýanam döwü. Ne galam ya ruçka zokup şeýdip elinde pırlap bu wagt kıyalakda elde.
Hem aydımla o var yani. Hem aydımla. Şul aydımla halamak diýibilemok. Merjenim diýip aýdymma de. Men şol aýdymyň awtorlaryny bilmesem hem özüm hem däl awtorlaryny bilemek. Gönül şol aýdym men ýüregime has ýakyn. Nerede hemme toy varını ithari köpdeniz yetenlerini köpaydı yani. Bir toyda da gelip Atabay Halipa geldi de Nurcan idi men teň diýdi şu Anwar diýen aýdym gowy berýän etleri. Şonu aýsam bolarmy kamaňa diýdi. Atabay çağırýar. Onuň ay diýdi atam Halipa diýdi sen näle urrun edýän men teň diýdi. Näçe tan aýdym aýdýan diýdi gaýtap diýdi. Maňa da gowy diýdi. Eretem men bir aýdym aýsaňam diýdi. Şoňa hakyky bir diýer şaýat da şu Anwaran gowy görüp aýdýady Atabay Halipamy. Özüm aýdyp berem soň toýa çykýan zady diýemän. Onam aýtdylar, onam aýtdylar, onam aýtdylar. Onuň şolaň hemmesini aýdyp berem soň belli bir hal ýany bilemek hemmesini gowy berem. Senin yeten derejäň ýygyňda galdyralan bilen ölçenýär. Aýdymçy bolsaň, goýup giden aýdymlaryňa, ýetişdiren şägirdleriňe görä saňa baky gekilýär. Emma inkar edip bolmajak bir hakykat bar. Halipasynyň edil öýdi bolup onu gaýtarýan şägird hem ustadyna uly awray getirmeýär. Nur bolup bolmaýar. Ýaş olanlardan bar da gowy aýdýanlar şoň aýdym. Merdan var, Rahman var, Eldar aýdýan aýdymlaryny. Eldar var aýdymda bar. Eldaryň owadan sesi bar. Owadan aýdýan Nuryň aýdymlarynyň bir hil öz süýjüjünem. Boşa ýene diýär öz başyna Eldar bolaýady. Ýöne ahir düýüp ödeni Nurdan alqaýdanna. Men wara çağa kamyam 3-nji klasda Nur Muhammed Meredov efirde gördüm de. Ýalňyşmasam şo 95-97 mi şo ýyllar onun aýdym aýdyşyny görüp şonu efirde gören aýdym. Inwalin ağlamagyn, ýüregimi bağlamagyn. Men o wagt aýdym aýtmak, genetmek ýadyma da düşen okdy da. Şoň aýdymyny dinläp meni özüň aýdymy höwes berdi. Şol oglany meňdejek. Ana şondan soň men aýdym sağa başladym. Nur Muhammed Meredowyň şägirdleriniň içinden has ýakyn görýänim Türkmenistanyň atgadan artisti Rahman Hudaýberdiýew, Sar Babaýew, Ýezid Nurtaganow tehnikalary özüň aýdymyň ton saklasy soňa meň berýärler. Rahman diýdi. Jim diýdi sen aýdym aýdýan diýdi. Awa aýdym aýdýan Halipa diýdi. Tuğalemedi. Men sen napdym tuğalemedi. Awa ýergenemde diýdi şunu ýala aýdym dinläp durýan o Halipa sandy ýani. Maradesi. Menem şey diýdim gön alzırayanım. Şuada oturup diýdim sen dinläp bilermi diýdim. Mene ýere düşürýärler diýdim. Oturuver diýdi. Düşürmezler diýdi. Nuryny gowy dinläpdirdiler. Öz aýdymlaryny yer jagyna goýup, men şu Eldary diýen mene. Maňa aýdym öwreden hiç kim ýok. Men dinläp Nur Muhammed Meredowyň aýdymlaryny dinläp, kasetada dinläp öwrendim. Bassa da ken, oglanlar sana, olaram aýdyp bilerin men ýöne edil ustada şolay. Daşy diýen, malades söýdüm ýok.
Mysal üçin baglan çykdy, şu aramyzda ýokdugyna gynanýan men. Häzir şu aramyzda bolan bolsa näçe täze aýdymlary diňlerdim. Näçe tehnikalar ýene öwrenirdim, görüşip durardym. Elbäde boşrak wagty beýmada etmän. Aýdýan oglunlar köpüne ilki bilen öz oglujy diýdarjan aýdýan. Hedretjanym Rahatynyň ýani Rahman we Eldar we Merdan Kahyliýew we tanydym köp de töwerimi. Şoňa golaýlap bilseňem bara ondan birini edip bilseňem bolup bolmaýar Nurmuhammed Meredow. On bara men bolamda da bolanmam bilmeýän menen. Nurmuhammed Meredow boljak bolsaň ekstay bolup doglaýmasaň. Nurmuhammed Meredow'y tanan, onuň bilen işleşen adamlaryň ählisini bir tapaga düzýän umumlyk bar. Olaryň hemmesi hemişe Nurmuhammed barada säginmän, sagatlap joşup gurrun berip bilýärler. Asıl bu ýagdaýyň sebäbi näme? Bir yerik gelýärdi şu baryan owasyny tapanakda. Plan yer talgy beren, o maşynyň üstüne çykyp bir telefony gürleşýän ýeri bardyr. Neresi? Nerede diýen, o diýär. Ay planan dro berdelan tutanakda telefon. Başka kinolarda ýerde orada bagypda çykýan haýty bir şey etip ber. Bular maşynyň üstüne çykypdan diýdik gürläwdi. Bir gün şu bir şäherimiziň bir owadan ýerlerine bir gedelenje gedelip çykdykda döwlet diýdim Nurjan şuň doglaňyň nedinde 29 martda doglaňyň Nurym. Onuň Nurjanyň doglaňyny onuň Nurjan bir gutlak geçerliýdim-de. Ay oňam bir höwes edip ýören adamsta, ne il bolýaka Nuryň doglaňyny nidim diýe-de gön içimden. Onuň ay gittik öýlerine bardykdan onuň kapyny açdy, onuň geljegim zat diýip ay onuň öýüne girdik, zat etdik. Onuň Nur doglaňyny gutly bolsun, ay gutladyk doglaňyny zat etdik. Onuň bir kapdaljykda bir kilka var. Şu kilkany açyp durdum, kilka bilen çörek ýyp otyrdy. Onuň ay şey edip çykdy, geljegim çörek ýyp zat diýip, onuň bidem ay bidini ýörel zat diýip, onuň çykdyk gaýtdyk bolan şu adaçyn şu dostum ýatlaýar diýe. Şo döwrüň diýe birinji başlarynyň biri diýe däre Nurmuhammed Meredow nime doglaňyny näil bolýaka diýip diye şonu zat etdim, üýt göşüp bir zada garaşdym bolýan, şoň alfad eken näme der. 2001-nji ýyl Kakajan Seýimhanow Nurmuhammed Meredow öýe getirdi. Şonu gelende men öz-özüme ananmam şeýle menne bir üýt göşüp men begenip bir kuş bolup uçaýmam aldyda. Ana mokda men Nurjan men üýme gelmey bu. Killäme gelen Nur men öýme geler diýip men hiç ýatsam tursam. Öne bir zat arzu etsen Allah jan ýetirýän eken. Şonna Kakajana da köp sağ bolsun aýtdym. Şonna bir düşejikde oturdy körpeli. Şu wagtça Nur oturdy diýip şo düşe aýramaýam. Matasam könölkde ýöne şoň oturan ýeri bolly adamam oturdym, şonu ýygnak goýdum. 47-nji ýylda aýdydım hemme kişdiýdim, aýdymlar remix edýär aýdydım. Nur diýdim. Onuň Güljemallyk bir aýdym bardyr. Onuň ora salsa taadym saňa, berdi ýassana saňa, men goşulsam aýdym saňa. Şulan bolar soğuk yar diýip. Remix etsen diýdim. Şu ýörer diýdim, ay bolýar diýip. Ay şulaýdym taryhyny bilýän diýdim. Menim ay ýok diýdim. Bir gün ýazga bardyk diýdi, Polyksa diýdi, onu garaşmaly boldy, onu Aýştaýda oglanyň biriniň öýü bar. Şoňa bir salim şu taýda bolary, bir saat wagtymyz bar eken, çörek ýer, ondan gelip ýazgyn demede ýersi. Onu şu tak instrumentlerim ýanyna eken, onu instrumentden alýarlar, şu tak barýarlar bolýan. Şu taýda ýa Güljemallyk bir gyz bar eken. Ondan maňa diýip aýdymdy da, ýa-ni diýipdir bolýan. Mara o da bolýar, görürüm ýok, gowat bir nahar pişirip ber diýipdir. Ondan ay bu da bolýar diýip derrew diýe nemetdi diýe börek pişirip diýe da. Şo börek pişirýänçä diýe derrew şolaýdym sözlerim salym or berdi diýip çyzmady. Radioly baýçy sadyny diýe. Şo taýda dören aýdym diýe. 1997-nji ýyl ýalňyşmasam, o men hem albom saklaýan eken. Halk aýdym bolsun, näme orda hemme kişi dinleýär. Men oňa diýipdim de, "Any berdi Halipaň" diýdim, maňa bir aýdan zady bar. Şu oglum şu birinji Halipaň magnitofon bolsun diýip aýdýar diýdim. Köp dinle.
Türkem dinle, munam dinle, onam dinle, Türkmenlerin hemmeti halk aydım. Ay şunu oňormaýanna şoňa düşünemek diýme, düşünerdim, dinledi. Onun bagtly bolun diýip bir aýdym ýazdyk biz. Indi oň sahadyny merhum Türkmenistan atgan artisti men senetkar dostum Sabir Rizaev tüýdükçi. Sabirjan ýazdy şoň sahadyny sözüni men özüm ýazdym. Toýlar toýulaşdyn, mehmana gujak açdyn bagtly bolun. Güllesin her ocakta, acayip acayip durmuş bagtly bolun. Toylar toyulaştın, bayramlar kutlu olsun, baklı olun. Ülkeme şadlık testin, mihmanı kucak açtın, baklı olun. Yani bir şunsa bir can itti, şunu alrak bir aydym ýazsak toýa baramyzda diýdi. Ýaşlar gelenne, bir ýyl şu başynda açylanda bir tüýjü bir şunu alyp bolsun diýipdenim, şu aydym ýazak. Onun geldi neresi? Onun 2002-nji ýylda täzedenem onu Doğullar, şahonslar yanımda saçalyadılar o. Şu matqı aydım aydan Arsen, ondan saçı. Şolar yanımda, şon täzeden Arsen o klaviş çalyattı. Täzeden aranjировка etdi de, şon täzeden ýenetdik. Onun yerese geldi de, daý diýdi, şu aydym aýtsam bolýarmy diýdi. Haýsy aydym bagtly bolun. Nurjan diýdim. Sen meňe däl diýdim, islenlik aydym aýt diýdim. Düşünmeýän ýerim bolsa gel. Şu zaşyň öwretmeli gel aýdym. Şon aýda aýsam näme? Aýt diýdim. Ine ölçü aýtdy abi muny. Ölçü aýtdy da, ine köp ýerlerde häzirim käwat oglanlar, kön oglanlar diýişe. Seni men Nuryň aýdymlaryny aýdýan ekeniň aýdýan bagtly bolunga diýip diýerler de. Şo derejede şo çağa gowy diýip ýan kyny bir ýerine ýetirdi, halka söýdürtdi. Häzirim baran ýerinde. Aň bagtly bolun aýdyp berdi, onu gapdalyň ikinji mikrofonu bersen, ýan hökman Nuryň stilini aýdýarlar onu. Kendi appa yani doğulan ölüm yaptılar. Men son doğulan ölümde ayrılmanka. Sondan son doğulan ölüm etmedim. Bir yıl var şoğunu reske nemediler. Şoğun alak reske kuruluştu da etti şeydi. 12 yaşımdadım da. Kılaatlaşsam geldi. Kafede uyuşurup edip da katüyt koşup böyle maşgalamı kakım dostları. Men öz toyumda Nur Muhammed Meredov aýtdy. Men onu toya çağırjak bolup tutmana gözleýän tapamaga. Ay oňa muňa çykýan Nurjan tap bolanyk ona aparatçysy bardy. Awa şoňa diýdim, agam diýdim. Aýt Nura diýdim. Gatworýan diýdim da nirak çykýan tapyp bilemok. Tähet Nura bera almalla o. Täşoň boşgunda gabatlamalla. Maňa Nur gyzykly da. Ondan bir gün öýde ýatyryn bolýym. Ay daňa bolay. Ani ýerden ilmejan ele. Ay alsam ne Nurjan jaň ederim menem. Ona tuolama diýdi, jim öýlenýär menem agamjan, nirde sen? Öýlenýär o nirde sen? Ýana. Da gelgen şu öýe diýdi. No öýde diýdi. Saraktan toýdan elin. Sonra bardym aparatçy iki saat ýerken şu aýdypdyr seni gözläp görmekan. O begenýän adam Nurjan aýdýar toýumda. Men söýýän wagtym aýdýar diýip men şoňa begenýär, hemme zatdan etin men şoňa begenýär. 2007-2008-nji men diýdim, bir zat aýtjak diýdim. Näme aýtjak diýdim, aýtşma diýdim. Halypajan diýdim. Birinji ýerek diýdim, göremde diýdim. Şeýle bir atyr aldyradım diýdim. Şonda diýdim, kän bir gurulä bilmedim diýdim. Soňky gelegem diýdim. Ene şumat diýdim, känni görüşýär, diýdarlaşýar, biraz öwrenişdim diýdim ýene. Diňe sizi görmek, sizi bilen oturup diýdarlaşmak men ardygym diýdim. Men diýdim, aýdy bilenmok diýdim. Halypajan ara men ýene diýdi, şunu ýa duýgu geçirdim diýdi. Ýene diýdi, men halypama şunu söz aýdy bilmedim diýdi. Şonu men şey diýdim, halypajan siziň halypaňyz kim diýdim men? Muhammed Safarov diýdi.
Yani şu kimin oturuşumuz ýalat diýdi. Arkaýyn dost ýalap erkin gürleşip oturmak. Çağlar bilen daşarda oýnap biren barda kiçi wagtymda 5 bolal, 10 bolal, 15 bolal barymyzda pul paýlap gitýär-de. Men oglum diýip ýeke baňa beren nokta bilen şolar ýalap. Kiçilikde ýadyma düşýän zatlarda. Men şu 2010 ýylda ýagşagan giýjetdiň aýdymy Nurmuhammed Meredowyň aýdymyny Türkmenova teleýaýlymyna filme düşürmede ýerine ýetirdim. Ondan soň bir kay geçti. Nurmuhammed Meredow bilen tejenine bir toýda gawat geldik. Men onu öňüm tanıyan, öňüm gördüm ýöne. Nurmuhammed Meredow men şoň aýdymyny aýdymdan soň meni tanandan soň ilkinji edek duşamyzda oňa çelo men tanan okdy. Şonda oglanlar duşurdylar, salamlaşdyrdylar. O jigim näil, gowma ýagdaýlar diýip o gürläne de ses owadandy da. Şonda diýdi, ay inem diýdi, näçin sen şägirt bolýanmasyň öýe gelemok. Näçin halipa diýänmasyň öýe gelemok bir salamlaşamok diýdi. Forotda menden. Menem aýtdym, halipa diýdim, sen diýdim, boş wagtyň diýince alarsyň diýdim. Menem şoň üstüne baryp, sen boş wagtyny saklap, sen biýmada edesim gelen okşoň üçin barmadym halipa diýdim. Şonda jigim sag bol diýdi. Diýende. Sag bol jigim, sen maňa düşünýän ekeniň diýdi. Ondan soň şo taýda oglanlara haýyş edip suratçy getirin diýdi. Bile surata düşdük. Rahmancan, men aýdym maýdanda çot gaýt diýdi. Üstünje gow edip, halipan gow ýerlerini alýardy. Şu aýdym maýdasyň gelen okmy diýdi. O öz ýüregiňi diňle diýdi. Aýdym maýdasyň gelmeýän wagty otur ýat diýdi. Sahna baranda, şu sahnany silasaň, halk silasaň, aýdym baranda çot gelip aýtdy. Gow ýerine ýetir diýdi. Men ejesini käte barýan, ejes tanaýan. Gowarya gowayal dolya dogry maýdaýyn bokurda dolyanyň ogly barada gurrun berýär. Menem göwslen diňleýänler. Sebäbi ol bilmeden gow tanaýada ogly. Hereketlerini, bolşuny, wadyny giýje toýdan gelen soň nahar üşüp goýan eken muzikantlarlaryň gelip otup ýýän ekenler. Hamer nahary gowurdy diýdi. Gaty gowurýan eken gatyk bilen iýip içmäli şolýar. Oglanlarlaryň gelýär eken giýje üçlere, dörtlere, ondan sonra bana atyança aydym işleyediler diye. Maktumul Prag'da gowsez we Allah'ın bermedik döwletini zor bilen alyp bolmaz. Allah'ın bermedik döwletini ýigitlikden alyp bolmaz. Allah Taala onu doğruluğunu beripdir, içilipdir. Edil Çariki, Mumolşiyalı, Edil Nur Hal Mehmet, Mumolşiyalı. Şunun ömürlerin bir yıl kıyısga. Heysin alıp görýän. Şeydip şu bütün ömürlerini senede sonuotu bağış edibim. Şoň bilen götürüp giden adamlardan. Hiç wagtym öçmeýär da. Yüregimizde, aňymyzda, düşünjämizde diňleýäs. Şu wagtlarym diýeni şu aýdymlaryny diňleseň şu ýyllara gidýär. Giden umman var onun için. Kur'an ve Yesu'nun aramadan yer gidişýäli. Sunnatta da Gulbabaň 10 ýaşap aramadan gidişýäli, ýöne at goýuşýaly. Kädem bu dünýä bir ýyllar ýalyk bolýar, ýöne käbir ýyllar ýeti tiýip süýnüp gidýärler. Ýöne şo ýyllaryň owadanlygy, şo ýyllaryň gözeligi, hatda süýnüşem ýadymda galýar.
aydımlarını yazanına ene şaydım bolamı der sorar. Ene şiirim bolamı kuvaydaman mı ene? İki sorak vererdi de ene plan bolamı? Boladı oğlum. Gülýan hep zat gülýan da vaq. Şunu yanlışan yerini ben göremiyor hiç açan. Mende de var eken şu häsiýet aýdym çykardan bir aýatsam ejeme bar dinledýän gowumy zatdy. Özü bir yanlışan yerini görmedim de şun. Hemme zat gurulýanna bir gurul bolar eder. Kakşanım bile. Köp zatyn kakam poçurkuny gowy bererdi de. Kakam sen yaz der, onan kakş yazar poçurkuny. Nurun poçurky ken gowy de. Kakam gowy yazar, elin şu kakşa yazdırar. Kakşda, kakamdan ursa sözlerini atlanır. Yaman. Sözlerini atlanır bilmese kakşda adamı yazar yani kendine. Ejeme mi yazıp berýän eken o? O kakşda adamı mı yazar? Poçurky gowtu da kakam şu yazdırar. Deplerin hemmesini kakam nemedir toýa denle bile gider, alıp gider. Bir port maşini vardı. Şoň bilen gider. Nere gitse toýlara gitse bile uzak eder geler çağım. Ene şuun plan yerde toy soğudum nergeler beğenir vaq. Ulayal adam diýmeni dünýäge gelmez. Kakşylan ikisi birçe ýüregime agyrtan neler hiç. Şeýle koglanan men göwnüm otursam gözüm öňünde şola tursam. Kapydan ene dik geljekler. Her bir zatda beğenir artydan uğrunyň diýmen. Onuň bu boluşy meni hiç açan gözüm öňünden giden. Kakşylan şu kisi bile kucaklaşar nemi? Bileceğim gittiler de Hudaý tarapyn. Yüreğinden öňen zatla gözüň öňünden onların ağzı sözünü eşitmeýän soň iki sen gözüme barla men hiç ýadymdan çykary bilmeýin. Ady wadasy dogdy gojagyndan has uzaga ýaýran Nur Muhammediň ömrü welin gysga bolýar. Türkmen estradasynyň iň söýlüp dinlenýän aýdymçylarynyň birini urlan Nur Muhammed Meredow 37 ýaşynda bir wagt aramyzdan gidýär. Emma bu hakdan çen zekine ömrünü soňlady diýmek bolmaz. Ol halkyň ýüregine aýdym bolup ýaşamagyna dowam etdi. Öýde-de, toýlarda-da, awtobusa menenmezde-de, hatda özümiz bilen ikiçek galanmazda hem Nur Muhammed Meredowyň sesi kulagymyzda ýanglanyp dur. Şonuň üçin onuň aramyzda ýoklugyna da inanmak kyn.